Türkiýede geçen hepde bolan weýrançylykly yer titremesinde helak bolanlaryň we şiket alanlaryň sany artýar. Türkmen häkimetleri betbagçylygy duçar bolanlaryň arasynda Türkmenistanlylaryň hem bardygyny boyun alsalar-da anyk ýa-da goly sanlary äsgär etmeýärler. Bu ağırlykda sosial turlarda tebii hadisanyň netijesinde helak bolandygy aýdylýan Türkmenistanlylaryň näretmi sany bu paýlaşylýar. Türk häkimetleriniň 13 fevralda beren maglumatyna görä 6 fevraldaky yer tartgynyndan bäri helak bolanlaryň sany 31.000-den geçdi. Türkmenistan beýleki şol sanda Merkez Aziýa döwletlerinden tapawutlykda tebii hadisede ýok bolan we ejir çekin raýatlary barada maglumat bermeýär. Geçen hepde halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow betbagçylygy duçar bolanlaryň arasynda Türkmenistanlylaryň hem bardygyny aýtdy. Hem bolçak işe diye çehre yok diýipdirler. Bir betbasyly duçan bolan arasyndan gynansak da öfem raýatlygy var. Emma 8 fevraldaky çykyşdan bäri bu uğurda hiç kili resmi beýanat edilmedi. Bu ağırlykda sosial mediada yer titremesinde ölendigi we direksiz ýitendigi aýdylýan Türkmenistanlylaryň tanywy peýda boldy. Makalanyň taýarlanan pursada bu sanawda 54 adamyň ady görkezilip, olaryň aglabasynyň has köp ejir çeken Kahramanmaras şäherinde student bolandygy bellenilýär. Türkmen ulanyjylarynyň arasynda giňden paýlaşylýan sanawy anyk kimin düzýändigini anyklamak başartmady. Türkiýedäki türkmen wekilhanalary hem bu barada kommentariýa bermediler. Azatlyk sanawyň dolu ygtybarlygyny tasdikladyp bilmedi. Emma habarçymyz ondaky atlaryň käbiriniň ýany bilen habarlaşmak üçin görkezilen belgileri jaň edip 13 fevralda käbir adamlaryň ykbalyny anyklap bildi. Gülsultan Salikowanyň we Atamurat Kalimbetowyň helak bolandygy tasdiklanyldy. Olaryň ýakynlary merhumlarynyň jesetlerini Türkmen konsullugynyň hemaýaty bilen Türkmenistana iýermek uğrunda tagalla edilýändigini aýtdylar. Hatay şäherinde direksiz iten 53 ýaşly Dilber Muhtarowanyň garyndaşlary entek onuň ykbalynyň belli däldigini, bir näçe binanyň üstüne agandygy sebäpli gözleg işleriniň juda kyn ýagdaýda alınıp barylýandygyny bellediler. Bu ağırlykda azatlyň Türkmenistandaky habarçylary hem Türkiýede ýene bir türkmen raýatynyň ýok bolandygyny onuň ýakynlaryna tasdikladyp bildiler. Hosarlarynyň haýsy sebäpli daşawuzyň görogry etrafyndan bolan merhum studentin ad familiýasyny äsgär etmeýäris. Yer titremesinde wepat bolan Türkmenistanlylar baradaky ilkinji näresmi habarlar geçen hepdäniň aýagynda peýda boldy. Sol pursat garaşsyz Türkmen News neşri azyndan 4 türkmen raýatynyň jesediniň watanyna iýerilendigini anyklady. Azatlyň habarçylary hem Kahramanmaras şäherinde ýok bolan 4 türkmen raýatynyň türkmen hökümetiniň hasabyna Türkmenistana iýerilendigini, sol bir wagtda ýene bir Türkmenistanynyň Türkiýanyň özünde jaýlanandygyny aýtdylar. Türkiýedäki türkmen diplomatlary helak bolan we ýaralanan Türkmenistanlylar barada özlerinde dolu maglumatynyň ýokdugyny aýdyp azatlygy anyk sanlary bermeýärler. Galy bersede Türkmenistanda häkimetleriň internetiň petiklemesini hasym güýçlendirmegi netijesinde ýurt raýatlarynyň Türkiýedäki hosarlaryndan habar tutmak mümkinçilikleriniň hasda çäklendirilendigi bellenilýär. Yer tartgynyndan soň müňlerce türkmen raýatynyň Türkiýedäki ýakynlary bilen habarlaşyp bilmeýän pursady Milli Howpsuzlyk Ministrligi bu meseleni hasym kynlaşdyrmagy dogry hasap etdi diýip Türkmen News öz çeşmelerine salgylanyp habar berdi. Türkiýe wiza düzgüniniň ornaşdyrylmagyndan ozal Türkmenistanlylaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alan esasy uğurlarynyň biridi. Resmi sanlara görä ýurtda Türkmenistanyň 200.000-den gowrak raýaty kanuny esasda ýaşaýar. Emma habarçylarymyz bu ýurtda bir kanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenleriň hem has köpdigini aýdarlar. 6 fevralda Türkiýede bolan 7,8 balyk yer titremesi goňşy ýurtlarda, Livanda, Ermenistanda we Siriýada duyuldy. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan häzirki yer titremesiniň 1939-njy ýylda Erzinjanda bolan yer titremesinden bäri ýurdun taryhyndaky iň uly betbagçylykdygyny aýtdy.
Mar vilayetinde Garawum deryasynyň öz akymyny üýtgedip çöle tarap akyp başlan böleginiň öňü beklenýär. Tas bir aýa golaý wagtdan soň başa barandygy aýdylýan bu çäräniň izi süre häkimetler bu işlere gatnaşan tehnikalar üçin sarp edilen ýanygyjyň möçörini derňäp başladylar. Niçke obasynyň golaýyndaky 3 haja atly ýerde Garawum deryasynyň çölüň içine akýan bölegi ýapyldy. Bu işlere gatnaşmaga giden döwlet edaralarynyň, hususy kärhanalaryň işgärleri we hakyna tutulan işçiler öýlerine dolandylar. Adamlar derýanyň agan ýeriniň beklenendigine gaty begendiler diýip Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy aýtdy. Häkimetler bu maglumaty ne tasdiklap ne de inkar edip çykyş edýärler. Adatça bolşaýaly bu barada berk döwlet gödäwçiligindäki metbuat serişdelerinde hem hiç zat aýdylmaýar. Türkmenistanda ýanwar aýynda höküm süren aşy sowuk howa Garawum derýasynda buzluklary emele getirdi. Howanyň maýlap buzluklaryň erap başlamagy bilen Türkmengala etrafynda yerleşen Zähmet Daýhan birleşigindäki 3 haja atly ýerde derýa öz akymyny üýtgedip bölekleýin çölüň içine akmaga başlady. Häkimetler ilantly nokotlary suw alma howpunyň bardygyny duýdurup, ýanwaryň 2-nji 10 günlüginden bäri böwsüp çykan suwuň öňüni almaga çalyşýardylar. Bu işlere döwlet edaralarynyň erkek işgärleri, hakyna tutma işçileri, iş kesilen tutsaglar çekildi. Öýlerine dolanan büdjet işgärleriniň ençemesi derýanyň çöle tarap agan böleginiň öňüni böwetlemek boýunça alınıp barlan işler barada hem maglumat berdi. Olar derýanyň çöle tarap akýan böleginiň uzunlygynyň 500 metre golaý bolandygyny, şonuň 20-25 metrini gömmek işleriniň aňsat bolmandygyny aýdýarlar. Demir konteynerleri bilen gumdan doldurulan haltalar döküp suwuň öňüni beklemekçi bolanmazda olar suwuň akymyna tarap akyp gitdiler. Iň soňunda 1400-lük uly daşy gara rezinli her biri 11 metrden ibaret bolan 10-11 san turbo oklamana başladylar. Soň şol turbolaryň üstüne daş, gum bilen gömdiler. Uly turbolaryň içinden suw arkaýyny geçen soň suw ýokarky gatlagy guýan çagyrly daşly gumlarymyzy syryp alyp gitmedi. Soňra ýeke-ýekeden bir baştan turbolaryň öňüni gömmäge başladyk. Uly turbolaryň öňüni galyň demir bilen ýapyp onuň öňünden uly tehnikalar bilen gum taşladyk. Şeýdip derýanyň suwy beklenni. Dip ýagdaýdan habarly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Ýatymlyk uğradylyp yaramaz iş şertlerinde işlendiklerini aýdan büdjet işgärleriniň ençemesi özlerine goşmaça hak tölenmeýändigini hem belleýär. Şol bir wagtda derýanyň çöle akýan böleginiň ýapylandygy barada habarlaryň izi süre häkimetleriň bu işlere gatnaşan tehnikalar üçin sarp edilen ýanygyjyň möçörini derňäp başlandygy hem aýdylýar. Häzir derýanyň josun akabatynyň öňüni böwetlemek işlerine gatnaşan döwlet kärhanalary we olaryň bu işleri amal eden agyr teknikalary derňelýär. Käbir edara ýolbaşçylary işi dolu ýerine ýetirmän dizel ýangyjyny ulanandygyny görkezipdirler we bu ýangyjy üçünji taraplara satypdyrlar. Dip derňew işlerine gatnaşan bir resmi anonimlik şertinde habarçymyza aýtdy. Azatlyk baýdalanlar barada Mariýanyň häkimliginden, prokuraturasyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenabadyň polisiýasy 11-nji fevralda Garaşy diýar köçesiniň uğruna ýerleşýän bir awtomobil köprüsiniň aşagynaky Emeli bazarda reýd geçirdi. Polisiýa işgärleri köne öý goşlary satylýan Emeli bazarda söwdanyň gadagan edilýändigini aýdýar. Bazar satyjylary polisiýa gadaganyna gyklyk edip garşylyk bildirýär. Köprüniň aşagyna ýerleşýän köne bazar ýaňy ýakyna duruk täzelenip ulanylmagy bilen merkez bazaryň golaýyna ýerleşýär. Emeli bazarda köne stol, stul, şkaf we divan ýaly ulanylan mebelleri satylýar. Polisiýa şenbe güni Emeli bazarda reýd geçirdi. Satyjylardan mebellerini aýyrmagy talap etdi. Köprüniň aşagynda bazar söwdasynyň gadagan edilýändigini aýtdy. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy 13-nji fevralda Türkmenabaddan habar berdi. Köprüniň aşagyna ýerleşýän Emeli bazar 2 bölümden ibaret bolup onuň günorta bölegini azyk önümleri, günwatar bölegini köne öý goşlary satylýardy. Häkimetdeki habarda köprüniň aşagyna azyk söwdasyny gadagan edipdi. Köne mebelleriň söwdasy täze mebel satyn almagy gurby ýetmeýän hojuluklar üçin amatly hasaplanýardy. Galibertede Emeli bazar şäherde giň ýaýran işçiligiň arasyna köne haritlaryň söwdasy bilen meşgulanýan bazar satyjylar üçin eklenç mümkinçiliklerini hödürleýärdi. Bu bazardan könerek ýöne awatlanan mebelleri arzan bahadan satyn alyp bolýardy.
diýip bir Türkmenawat ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar köprüniň aşagyna gurulýan köne mebel sewdasynyň ne piýadalar üçin, ne de köçeden geçen awtomobil ulaglar üçin päsgelçilik töredýändigini aýdýarlar. Türkmenawatda dekabrın ahyrlaryna merkezi bazaryň durukyny täzelemek işleri tamamlandy. Polisiýanyň emeli bazarda geçirýän reýtleri täze bazaryň açylyp ulanylmagy berilmeginiň ýa-da gabat gelýär. Mundan öňe Azatlygyň habarçylary täze bazardan sewda tekçesini ýa-da sewda dukanyny almagyň hukmatlary barada habar berdiler. 11 fevralda emeli bazarda geçirilen reýtlere 5 polisiýa işgary gatnaşdy. Köprüniň aşagyna köne mebel sewdasy bilen meşgul bolýan satyjylar gaýtadan güýçlenen polisiýa batyşyna gıykylyk bilen garşylyk görkezdi. Sewdegärler polisiýa işgärleriniň üstüne gıygyryp, özleriniň mebellerini emeli bazardan aýyrmajakdyklaryny aýtdylar. Gıykylyk etdiler. Diýip wakanyň şaýatlary aýdýar. Türkmen häkimetleri soňky 10 ýyllykda ýurdun türli sebäplerini ençeme bazarlary ýykyp täze bazarlary bina etdi. Ýa-da köne bazarlaryň durukyny täzeledi. Ýöne döwlet medeniýeti ýa-da hökümet resmiýleri bazarlaryň ýykymy işleri barada galy berse de ýykym sebäpli sewda nokatlarynyň mahrum bolan telekeçleriň aladalary barada habar bermeýärler.